Türkmenistanda koronavirus alamatlary bilen barha köp raýatlaryň şol sanda saglyk işgärleriniň hem kiselhanalara ýerleşdirilýändigi, ol sebäpli ýogulýanlaryň sanynyň hem artýandygy barada maglumatlar owuşýar. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus bilen bagly ýeki ýagdaýyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürseler-de, ýurtda täze karantin zowluklary esaslandyrylýar, kiselhanalar karantina ýapylýar, maska rejimine gödekçilik güýçlendirilýär. Şol bir wagtda dermanhanalarda gerekli däri dermanlaryň tapdyrmaýandygy sebäpli raýatlar öýlerinde dürli emleri ulanyp bejerge almagy inançarlar. Bu hem olaryň saglyk ýagdaýynyň has hem yaramazlaşmagyna getirýär. Marada diňe geçen hepdäniň dowamında kiselhanalarda COVID-19 alamatlary bilen azyndan 10 ýasak hilak boldy. Ýüzden hem aşy adam, käwirleri juda agyr ýagdaýda ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirildi. Her gün azyndan 4-5 adam koronavirus alamatlary bilen kiselhana ýüz tutýar. Adamlar adatça juda agyr ýagdaýda soňky deminde gelýärler. Kiselhananyň özündäki mümkinçilikleriň çäkli bolandygy, terişdeleriň ýetmezçiligi diýendigi sebäpli olara gerekli himayaty bermek başartmaýar. Koronavirusdan ýogulanlaryň diagnozlary soňu bilen üýtgedilýär diýip Marynyň ýokunç keseller hastahanasynyň sepagat uýalarynyň biri atlandyrylmasydyk şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz koronavirus alamatly ýasaglaryň aglabatynyň öýlerinde bejerge alýandygyny, emma muňa başga çykylgy tapman alaçsızlykdan baş goşýandyklaryna hem ünsüz çekýär. İlki bilen kiselhanalaryň özleri hyryndyqyn, ol ýere kabul edilen ýagdaýynda da dermanlaryňy özüň alyp gelmeli. Dermanhanalarda hem ýa gerekli derman ýok, ýa-da barjasynyň hem bahalary telimizde gymmatlady. Ol ýerde terminallar hem işlemeýär. Elimizde nagd puluň ýoklugy sebäpli dermanlary satyn alyp bilmeýäris. Şol sebäpli öýde türkmen emlerine görä bejerge aljak bolýarys. Munyň özüňi aldamakdygyna gözümiz ýetýär diýip 40 ýaşlaryndaky yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu ağırlykda soňky günlerde kiselhana lukmanlarynyň işgärleriniň arasynda hem COVID-19 alamatly hastalaryň artýandygy bellenilýär. Türkmenabadyň şäher hastahanasynyň baş lukmanynda koronavirus tasdiklandy. Mundan başga da şäheriň Köpügürli hastahanasynda koronavirus bilen kesellenleri gödekçilik edýän 10 töweregi lukmanda COVID-19 ýüze çykaryldy diýip Türkmenabadda lukmanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Marly saglyk işgärleri şeýle ýagdaýlaryň ýurdun günorta welaýatynda hem bardygyna ünsüz çekip, muňa hökümetiň lukmanlary ýeterli goruk terişdeleri bilen üpçün etmeýändiginiň sebäp bolýandygyny belleýärler. Goruk terişdeleri bilen tas üpçün edilmeýär. Maskalary özüni satyn almaly. Indi lukmanlardan öz hasaplaryna 5 tane goruk lybasyny tikdirmek talap edilýär. Keselhananyň ençeme lukmany eýen bu ýerde näze hukmynda bejerge alýar diýip Marynyň ýokunç keseller hastahanasynyň lukmanlarynyň biri habarçymyza aýtdy. Bu ağırlykda gurrunu gidýän hastahana ýasaglary kabul etmek mümkinçilikleriniň çäklenmegi bilen karantina ýapyldy. Mundan beýle koronavirus alamatly ýasaglary takir çägäniň ýokunç keseller hastahanasyna uğratmak barada netije gelindi. Galy berse-de koronavirus alamatly ýasaglaryň artmagy bilen Marynyň harby şäherçesinde täze karantin zowlugy esaslandyrylýar. Harby şäherçedäki pilotlar üçin niýetlenen jaýlary ýokunç keseller hastahanasyna öwürjek bolýarlar diýip bu ýagdaýlardan habarly saglyk resmisi Azatlyň habarçysyna maglumat berdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň saglyk ministriniň ýekşenbe güni Türkmenabada etmeli tapary näweli sebäplere görä amala aşmady. Ýogsa şol güniň şäheriň hastahanalarynyň ähli lukmanlary ise çykmaga mejbur edilipdi we bir näçe gün öňünden giňgerimli taýýarlyk işleri geçirilipdi. Türkmen emeldarlary ýurtda koronavirusyň ýeki ýagdaýynyň hem ýokdugyny öňe sürseler-de maska rejimine gödekçiligi güýçlendirýärler. Aşgabadyň ençeme mektebinde maskasyz okuwçy ýüze çykarylsa, onda onuň eni atatyna, sınıf ýolbaşçysyna, mugallimine we mektep müdirine hem 500 manat möçberinde jerime salynjakdygy duýduruldy. Aşgabadda saglyk işgäriniň sözlerine görä, ýurdun güç gullyklarynyň we ýokary derejeli emeldarlarynyň arasynda hem köpçüliklerin koronavirus ýagdaýlary ýüze çykarylypdyr. Ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senaty ministrliginden, şeýle-de onuň degişli ýerli edarlaryndan maglumat almak başartmady.